Assalamualaikum, qadirli qarindoshlar. Hozir men sizlarga shu alt yozili tafsir.org shu projemiz to'g'rida gap qilaman, qadirli qarindoshlar. Bu projemizni biz Yusuf Oltinoq, Sena Tatar, Döndala Türker ve men Abdülaziz Beştoğrak şu 4-5 kişi hareketga o'tib Mustafa İslam oğlu Hoca'nın tafsir derslerine alt yazı ekleme ekibi de bir grubunu nimede Facebook'ta kurduk. Vaqt 2013 yılı 19 Ocak 2013 yılı 1. 19. günü. Şununla 2015'te esasen bu projenin 3 yıl işlegendan keyin 2015 tükettik. Şu bir qancha yıl bunun eksiklerini bu proje to'g'riliq boshqalarga nimishqa shunday bir projeni o'rtaga chiqqanligi to'g'riliq so'zladik. Ba'zilar shu vaqtda buni sen her bir dersinin xetini yezib o'tirganning o'rniga shu Google taşında yezib beradigan bir narsa var ekan. İngilizceni xetga aylantirib beradigan program chiqqandi. Şunu paylansam bo'lmamdi dedi. O vaqtda türkçe çıkmagan. Yo'q biz hem tinglab hem o'rgangach shuni bir yezib, shuni xatlik qilib chiqaramiz. Şu türkçe xatlik qo'limizda bo'lsa, buningki boshqa tillarga tarjima qilmoq oson bo'ladi dedi. Bu yerdagi asosliq nima? Nima sababdan ortaya chiqqan desa, şu Uyg'urchaga tarjima qilish uchun bizde Türkçeni to'g'ri tinglab, to'g'ri yezib beradigan bir grup lazım. Bunu biz ahire Uyg'urlardan bu ishga ko'ngil bildirganlar chiqmag'achqa biz bunu Türkler qarindoshlarimiz orqali hal qildik bunuchu. Hem de altyazılı tafsir.org diyen bir torbetni kurup hem işede şu projemizni ilan qilgan bolduq. Bu hem işlep bitkendan keyin bular aytgan 2017 yılı bu torbetni kurup emas. Ondan keyin yaqinda men buni şu barliq narsalarni retlab bir qarindoshimiz tayyorlab Yusuf Oltinoq bizga ivetib berdi. Mana Yusuf Oltinoq bu ishning beshiti bor. Sanat tarixini unutmaymiz. Bularni Döndala Türker elimiz pek köp güç çıkardı. Bu ekibni nega bassanlar Facebook'taki şu ekip bayağı kilerleysizler. Tefsir dersinin alt yazısı ekleme ekibi 701 tane grubunki üyesi var, azası var. Lakin bu yerda asosliq ishlaganlar bekchiq emas. Aktiv harakat qilganlarchi. Meni 24 Temmuz tadbiryay.com o'zimning tor betida o'sha darslarni chiqaradiganlik to'g'riliq ba'zi narsalarniki o'zimning tor betida e'lon qilinganlik to'g'riliq bir narsa e'lon qilgandim. Hozir men aktiv qo'llayapmiz buni. Bir de tadbiryayda basqandan keyin tadbiryay.com degandan keyin bu asosliq meningki tor betim. Meningki YouTube kanalim. Nimada qaraydigan bo'lsanglar, YouTube kanalındaki bu resimlarga qarasanglar, men shu vaqtda Uyg'ur akademiyasida ishlayotgan vaqtlarim, Uyg'ur akademiyasininki ishlarini qilib qilayotgan vaqtlarim. Şu çağda ötküzgen bir faaliyetimizge Şöhret Muttalip'ten tatip Rişat Abbas, yine nurgun adamlarımız çatildiki adamlarımız kelgen. Şu çağda biz düşken resim avucu.
Şoňlaşqa men bu resimden aýty kedirleýme. Şoňa bek japalyk işledik şu çagda hem bununki nimesin boldy dep oýlaýmy. Ýaxşy netijesin boldy dep oýlaýmy. Nurgun gerindaşlaryny bir ýerge ekileligen bir resimimdi bu şu. Şoňa YouTube kanalymda bunu mişe guýap. 490 abone var benim kanalımda. Bek köp emes. Emma men şu oýnatma listeleri dep şu nimelerni türge arap çykyryp guýalyk. Sen özüm ýaxşy köýgellerini çykyryp guýalyk. Ýa garasaňlar Tefsirul Kur'an, Tevilul Furqan, Mustafa İslamoğlu diýen 200 dan tefsirini ýa çykyryp goýdum. Baskandan keyin bir ýerden sile nime kılalaysılar şu YouTube'daki şu derslige men çykyryp goýan derse kireleysler. Bir ýerge dersler asaslyky menim garaýan bolsaňlar türkçe alt ýazy dep ýa-da alt ýazyny ibessem binas çykmaýdy. Belki het nebessem. Bununki oň tarap asydyky köşeminde garasaňlar alt ýazy dep bar. Bunu baskandan keyin bir ýerde türkçe alt ýazy. Bu biz yazgan alt hetleri şu. Bunu men mында keňri şekilde çykydygan gyp goýdum. Endi bunu ma tarapyny, oň tarapyny çak belekke mында garasaňlar bir ýerde alt ýazylar dep bir näse bar. Bunu baskandan keyin otomatik çevir dep diýen näse boldy. Otomatik çevir astyda. Bunu baskandan keyin bir ýerde gaýsy tilga otomatik terjime kılady. Aşağı çykyp bir ýerde 30-njy til barmyky ýakjam. Burun bizden Uýgurça ketilmagan. Ýakynda ketilipdi, gaderli gerindaşlar goşulypdy ýa-ga. Mene Uýgurca dep. Bunu bassaňlar miýerdeki hayatyň türkçe görengen bu het hazır Uýgurça gülüne başlamışdy. Bu men aýtkanda hidayet Allah'nyň insana bolgan rahmeti dep çykdy men. Adamga kılgandan keyin bu türkçe hede çıkış gerek. Aslında bunu tercüme kılgandan keyin otomatik biz bu hazır Uýgurça çykyp atady. Demek Uýgurçasyny hem de bununki biz Uýgurçaga tercüme kılıp boğuşan aralykda o otomatik tercüme usulydan paýdalanyp bunu da köräp tutsaňam bolady. Vehi Allah'nyň insanga tilsiz usul arkaly kılgan sözi depdi mesela. Bunu düşüngilemaga ýürek biraz düşünürseler. Ondan başka başka tillarga tercüme edip köreýärler bunu mesela Uýgurçalar emes, men Ýaponçama şu çevir tercüme kılıp köreýärleşim elbette mümkin. Mesela bunu men ýene besip baskandan keyin otomatik çevir diýende men ýerde sen Ýaponça ýa-ki başga tillarga terjime kılsam boldy. Mesela İngilizce. Bunun İngilizce terjimesini şu türkçesini Word'a blogga ýazyp tükep ýazyp atgan bir gerindeşimiz o adam tükep ketdi. Onu ogly İngilizce terjime kılıp atgan, burun dadys kılgan, hazır ogly dowam kılardy. O adam Amerikada ýaşaýdy. Olar şu ögünüş üçin şu hetini türkçe hetini ýazgylýardy. Bunu hazır men Ýaponçaga ýa-ki başga bir tilga terjime edip köreýärleýim mesela. Ýaponça diýeli. Mene mişede terjimesini köydekmen. Otomatik tercümem bu şu. Şu otomatik tercümede men Uýgurçasyda %100 togry emesem, derkanda tildige %100 togry bolmaýdy bu. Şoňa lekin otomatik çevir tercümeden Uýgurçasyny tanlap bununki hakyky biz Uýgurçaga terjime kılıp boğuşan aralykda bunu köýseňler birleşdirip köýseňler bolady hemde. Başka bir amal ýok. Men muşuny maksat kılıp sizlerge Uýgurça ýa-ki başga terjimesini kanday körümiz
Muş kısa videonu işledim. Uygurcasını yadına. Körümüz mesela. Ve Allah'ın adam oğlu kılan nimetinin en ahırkısı da mesela. Geçiyorsun. Onun için bu şu tefsirlerin tevili Furkan'da baskan nekilem. Bu dünkü birinci deresinin tahtı 200. derece mesela bir şey yığıp koydum. Hemmesinki tefsiri var, hemmesinki hiti var aslında şu. Ona şeyden tallap, üsanla, kaysı dersi köymekçi olsanla, şu dersi tınşalaşla, kadarla kırımdaşla. Dersin isimlerim var mesela 185. ders insan sürüsününki. Birinci dersten 31. ders küçükken. Ondan Murselat'ın birinci ayetinin 31. ayet, Murselat'ın birinci ayetinin 50. ayet kıçı degendek şu. Ama şu şekilde. Uygurca simyada çıkıyor benim. Edeli kırımdaşla. Bunu bu şekilde sizlerle paylaşıp kalsın dep. Bu kısaca filmni işledim. Körep paydalangaysla kadarlı kırımdaşlar. Bilemegen bolsa mende sorsaňyz bolady.